Salam mähriban ildeşlerim, gadyrdan dostlar, doganlar. Bilşiňiz ýaly, bu gün maý aýynyň ýigrimisi we gowy habarlar üst-üste gelýär diýen nakyl ýa-da gadymlardan gelýän zatlar hakykatdan-da dogrudyr. Bu gün bir ildeşimizi üçünji sapar diýende wiza almasyna kömekçi bolduk we ýene bir ildeşimiz uzatma başwurusy etdi, uzatma başwurusy sonuçlanýança problema ýaşamaýyn diýip çalyşma iznini bize ynandy. Bizem ynamyny ödemek üçin elimizden gelen tüm çabamyzy harjadyk we gysga bir wagtyň içinde, bir hepde ýaly wagtyň içinde çalyşma iznini şeýdip onaýlanmasyna kömekçi bolduk. Sizem ynamly we garantyly şekilde Türkmenistandan student bolup gelmek niýetiňiz bar bolsa ýa-da bärde çalyşma iznine geçmek niýetiňiz bar bolsa, ylym we bilimiň adresi Alazim danyşmanlyk size we siziň ýakynlaryňyza ynamly we amatly çözgütdir. Onda näme? Siz Alazim danyşmanlygynyň bellenen nomerlary bilen jaň edip habarlaşmagyňyz ýeterlidir.